Türkmenistanyň prezidentiniň ogly Serdar Ýurdun Daşary işler ministriniň orunbasary wezipesine bellenildi. Bu baradaky digişli karara Serdaryň prezident kakasy Gurbanuly Berdimuhammedow gol goýdy. Mundan öň Serdar Ýurdun mejlisine geçirilen saýlawlarda Nowatdaky hezek deputatlygy saýlanypdy. Resmi maglumaty görä Serdar geçen ýekşenbe güni geçirilen saýlawlarda sesleriň 91,42%-ni alypdyr. 1981-nji ýylyň 22-nji sentýabrynda Aşgabatda dogulan 36 ýaşly Serdar Berdimuhammedow 2016-njy ýyldan başlap ýurdun syýasy durmuşynda has aktiw rol oýnap başlady. Ol şol ýylyň noýabrynda deputatlygy hem saýlanypdy. Serdar Daşary ýurtly hususan da Russiýanyň ýokary derejeli resmiýetleri bilen bir näçe gepleşikleri alyp bardy. Möhüm regional sammitlerde prezident kakasynyň deregine Türkmenistana wekilçilik etdi. Türkmenistanyň syýasy durmuşyny izarlayan halkara ekspertleri Serdar Ýurdun häzirki baş tutuny Gurbanuly Berdimuhammedowyň häkimet ugrundaky miras düşüri hökmünde garalýandygyny belleýärler.